Türkmenistanda halkara Dinanlar günü münasibetli aýal gyzlara 60 manat pul sowatlary goşurlar. Bu baradaky degişli buýrugy prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 27 fevralda gol goýdy. Pul sowatlary çağalar edaralarynda terbiýelenýän orta mekteplerde bilim alýan gyzlara, döwlet gullugy akademiýasynda, aspiranturada, doktoranturada we kliniki ordinaturada ýokary okuw we ýürüýte hünärmend mekteplerinde okuyan gelin gyzlara, şeýle hem büdjet edaralarynda dähmet çekýän hemde pensiýa we döwlet kömek pullaryny alýan aýal gyzlara goşurulmalydyr diýip döwlet başçysyny aýtdy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä 60 manat möçürdäki pul sowatlary Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan sowat hökmünde 2020-nji ýylyň 1-6 marty aralygynda dawaraly ýagdaýda goşurlar. Türkmen mediasynda bu pul serişdesiniň prezidentiň adyndan sowat berilýändigi aýdylsa-da, onuň gelip çykýan çeşmesi barada anyk bir zat aýdylmaýar. Häzirki wagt 60 manat möçürdäki pul sowatlary Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň resmi kursy boýunça 17, Garabadaryň kursy boýunça 3 Amerikan dollaryna barabardyr. Adatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanly aýal gyzlaryň we ýerli synçylaryň ençemesi häzirki ykdysady şertlerde bu pul serişdesine 3 kilogram kartoşkanyň düşýändigini aýdyp, onuň dawaraly ýagdaýda öýlan edilmeginiň we goşurulmagynyň aýal gyzlary kemsitmekden başga zat däldigini belleýär. 3 dollar baha kesilen aýal gyzlaryň köpüsi närazy. Olar 3 kilogram kartoşkanyň puluny döwlet derejesinde öýlan edip bermegiň geregi ýokdugyny aýdýarlar. Sebäbi häzir daşary döwletleriň iň arzan duhysi de 60 manatdan bahalanýar. 3 tany bägül gülüniň bahasy 100 manata deňdeyip aşawatly denan gizlinlik şertinde adatlygyň habarçysyna gürrüň berdi. Şol bir wagtda ol bu pul serişdesiniň ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň fonunda işsiz öýünde oturan aýal gyzlara berilmeýändigine hem ünsü çekip şeýledýär. İşsiz käbir aýallar bir köpege dözer, ýöne olara bu pul sowady berilmeýär. Olaryň arasynda hususy daýhan hojalyklarynda kärineçi bolup işleýän aýal gyzlar, mektebe çağalar bagyna gatnamaýan gyzjaglar bar. Bu işsiz türkmen aýal gyzlarynyň mertebesini depelemek, olary deň çemeleşmezlik ýaly bolýar diýip aşawatly denan aýtdy. Soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistanyň döwlet telekanallarynda aýal gyzlaryň pul sowadyny maňlaýyna silip alýan we prezidenti alkyş aýdýan pursatlary görkezilýär. Bu pul sowadynyň möçüri manadyň hümmetiniň nähili ütgeýändigine garamazdan 8 ýyllap 40 manat derejesinde saklanyp gelýärdi. Berdimuhammedowyň 2019-njy ýylyň 27 fevralynda gol çeken kararyna laýyklykda 2011-nji ýylyň 25 fevralynda çykarylan kararyň birinji bölegi güýjüni ýitirdi we pul sowadynyň möçüri 60 manada köpeldildi.